Bismillahirrahmanirrahim. Bir gynanyp, heýwere bir narahat bolup, bir şu zamanyň adamlaryny teswire çekip bereýin men sizlere, eý musulman doganlar. Gowy gulak asyň. Adamlar hemmejigi Wol onuň muň telekeçiliginiň yzynda, emma öz telekeçiliginden habary ýok asla. Egri ýylan ýalak bolup düýäň boýnuny egri diýip gezipýä, özünde bir gadar ha hata we yştybalar bar, ony aslan görmeli-dä, emma musulman doganyndan bir aýyp görse basym aýtmaly-la şony. Basym käýinmeli-la şoňa. Meselem, Bazaryň şuluk ýerinde diýe ýoldaşym bazara bardyk diýe gulak as. Bazara bardyk, bazaryň şuluk bazarly hyýabanlarynda maşyn park etdi dosum. Park edende-de tomsuň gyzgyn hawasydy, lassikiniň birini maşynyň ýarsyny piýadroda goýdy. Bir kölegejik düşüp otyrdy, piýadro. Milletiň gatnaýan ýoly. Hyýabandan maşyn gatnaýar, piýadrodan piýada gatnaýar ahyry. Maşynyny däli dogry milletiň ýoluna goýdy diýýär. Näme şo bir kölegejik bar, maşyn kölegejikde dursun diýip. Millet indi däli Pyýadarodan düşüp hyýabana girip ýene pyýadaro bilen çygat gynanyp geçmeli-la. Emma muňa däni zat diýmedim, öwräk gitdik bazarda hyýaban aýlanyp barýardyk, ikilenji tükan, gulak as, ikilenji tükan bakgaly jynslarynyň köpüsini däni pyýadaroda döküpdir. Bir topar zatlaryny däl pyýadaroda geçmek gatnaw kyn bolup duran bolmaly-la. Hamun maşynyny pyýadaroda goýup gelýän adam käýinç edip oňa däni ýamanlap gargyş edip gelýär diýýär-de. Milletiň ýoluny baglap, jynslaryny tükanyna goýda bolmaýarmy, daryşyk edip gelýär diýip, gelip ony ýamanlap otyr diýýär. Sen öz edip gel gaýdan işiň näme ahyryn? Ondan habar-da ýok-ha. O milletiň ýoluna maşyn goýdum, o ýadyna düşenok-ha. O tükançy däni jinslaryny pyýadaroda goýupdyr, milletiň gatnaw ýoluna goýupdyr. Gelip şoňa at dakyp otyr. We iza kultum fa'dilu. Keplejek bolsaň edalat bilen keple. Aýa özüň etýäňmi şo? Milletiň hakkyny raýat etýäňmi? Milletiň gatnaw ýoluny özüň raýat etdiňmi? Muhandis bäzem besaz bifruş etýär, alýar, satýar, bir gollaby zatlar bilen sahtymany çykaryp-da millete baha gyýmat bilen palanjyra diýip öwüp, daşyny jäjekleýär, içi möjekläp däni şeýdip millete zat satyp otyr. Barýar däni edara işi düşýär. Muhandes adam-da, şäherdara işi düşýär, banka işi düşýär. Görseň edarada däni indi subhana oturypdyrlar. Käýinmäne durýar. Saty karisinde gözde bul adamlar diýýär. Özüni-de musulman diýip aýtýar diýýär. Özi oňa käýinip otyr. Saty karisinde gözde diýýär, guşy bilen şahsy kepleşip otyr diýýär. Milletiň işini ýola salsyn-da diýýär. Özi ol adam nagadar milleti hyýanat edip gelip oty. Buladäki karmendi dille girýär. Öýündäki kargeriniň puluny häzir berenok-ha. Öýündäki ussasy bilen dawalaşyp gezip ýa näçe aýlar geçipdir häzir hesaba baranok-ha. Işlänleriniň puluny berenok. Emma dükdere bimarystana barýa, dermanga barýa, zenanasyny, ogul-gyzyny eltýä, Dükder diýýär, sen bir metebe gelmeli bolýaň diýýär. Näme? Zir-mizijik geçirmeli bolýaň diýýär. Bagat gargyşlyýar. Musulmanlyk nirde galdy? Eý, nagat fesat! Eý, musulmançylyk aslan derde degmeýär falan. Özüň ol ada näme edip otyň? Kargeriň hakyny bermän otyň. Bulada dükder zir-mizi etýär. Oň-da işi ýalňyş ahyryn, dogry. Emma oň ýalňyşyny görmeli, öz ýalňyşyny görmeli-dä. Eger düşündirip bilýän bolsam, jamiäňde küllen şeýle ha musulman dogan. Heleý, erkek, gaýynene, gelin, ene, ata, ogul, gyz, hemkar, hemme millet şeýle. Uly milletiň aýbyny görýäs, öz aýbymyzy gören zatda. Ah, ýatan ýeri ýagty bolsun. Mowlana näme diýýär şu mowratda? Fihi ma fih diýen kitabynda. Mesnewi şerifinde däl, Fihi mä fih diýip bir nesr şeri bar, beter owadan gürrüň getirýär şu mowrutda. Bir wagt bir Bagybeş ýalak bir fili bir özüni bir ýerde saklanylýanmyş. Bir fil türkmen pil diýýär. Şony bir özüni saklanylýanmyş bir bagybeş ýalak ýerde. Ohm muny bir gün bir giň howzuň ýanyna kän ýatan göl suwuň ýanyna suwa ýakman eltipdirler bu fili. Ohm filliýe bardy suwuň kenaryna, suw içjek boldy, suwuň içinde görse bir heýkelli, bir gulaklary dagy ulakan, bir burny ýeser bir zat görüpdi. Heý, bu näme diýip yzyna gaçmana durdy diýýär. Öz eksini görüp otyr-ha. Häzir öz eksini görmäpdir-dä fil. Häzir özüni görmäpdir-ha. Suw, suw içmäne baranda gördi bir gulaklary dagy ýöne ulakan, bir burny ýeser, Heý, waý, bu näme-eý diýip däni yzyna ürküp gaçmana durdy diýýär. Özünden görüp, özüni görüp gaçyp otyr-ha. Mowlana näme diýýär? Uly milletiň mysaly şuda. Uly milletdäki bahylçylygy, hyýanaty, hesadaty, ogurlygy, zulmy, naedalatyny görüp gargyş etmäne durýar. Emma şo milletdäki bar gylyk özüňdäki gylyk ahyryn. Şony görüp otyň, ýagny özüň görüp otyň ahyryn, ýagny sen şondan zeýrenýäň, özünden zeýrenýäň. Ýagny şondan käýinýäň, özüňden käýinip otyň ahyryn. Mowlana diýýär, Manande suturan der wagty ab hordem, suturan diýip file diýýärler. Manande suturan der wagty ab horden, çun eksi hyş diýdim, ez hyşten remidim. Öz eksimizi görýäs milletde, özümizden gaçyp otyrys, şo milletden gaçýas, milleti käýinýäs, emma özümizden käýinip otyrys. Ýolda maşynda däni sypga çalýar bir biderek jaýda, gördüň dämi diýýär, hünäri ranendegin diýýär. Ýene biri sypga çalanda sygyr ýaly nädip barýar diýýär. Özi alanda zereňlik, ýene biri alanda ahmaklyk. Halkyň guşysyna jogap bermeýär, wagt ýok ahyryn diýýär. Halk muň guşysyna jogap berende görýäň bimärefeti diýýär. Hökümranyny gözle, eý musulman doganlar, aramyzdaky edalaty gözle. Ohamda öýe gelip gel öýe gelip oturyşykda däni baryp Urupany öwmeli, baryp Amrikany öwmeli. Aý ynsanyýet şolarda bardaý, ahlak şolarda bardaý. Men özüm gitdim görüp geldim diýip däni harlamana durýa. Hop millet diýýäni mene senden jur bolýa dämi? Öňündäki käsäni toýda döküp geçdele, heý körmüň diýýä. Özi döküp geçse, eý bişugur näme ýolda käse goýupdyryň diýýä. Sen uly milletden mysal kända bu moratda men wagtyňyzy alyp öwürläp durmaýyn. Munys bolar dilin bilseň wahşynyň, Hakyn nahak eýlemegin goňşynyň, Akyl bolsaň abraýly kişiniň, Ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyn. Musulman bolsaň her kimiň ýagşylygyny aýt. Näme diýip zol oň muň aýbynyň yzynda. Zol ony utandyrjak, ony biabraý etjek. Gelin-de şo, gaýynene-de şo-da. Ene-de şo, körek-de şo, hanabadaň içine girseň, bu jamiaň içine girseň-de ýaňky mysallar öwürläp durmaýyn. Her kim öz edip duran bir şerigatdan daşarda, ynsanyýetden daşarda edip duran işleri bar. Ony görenak, milletiň bir galat basan ýerleri bar, ony owadan görýär-de. Onda diýýär, gör musulmanlaň bolup ýörşüni diýýär, kafirleň ýaşaýşy gowy ki mundan diýýär. Kafirler-de näçe adamdan teşkil tapýar, senem musulmanmy, meni senden milletimiz meni senden teşkil tapýar ahyryn. O meni sen ahlagymyz şu bolsa, milletimiz şo bolar dagy. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.